بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمان doğanlar bilşinizi ali yaqinna Türkiýanyň 10 welaýatyna we Siriýanyň käbir şäherlerine uly ýer titreme boldy we uly helakçylyga, ýykan ýubrançylyga, adam pidalaryna sebäp boldy. Şu yer titremesinden musulman doğanlar bizim dünyamız ve ahiretimiz için almaly nasihatlarımız var, ibratlarımız var. Birincisi musulman doğanlar, biz musulmanlar her bir zadyň Allah Taala'nın takdiri bilen bolýanlygyna iman edýäs. Şoňa itiqadymız var. Her bir zat musulman doğanlar Allah Taala'nın takdiri bilen bolýar. Dünýäde bolup geçýän hiç bir zat sebäpsiz däl. Bu dünýä musulman doğanlar sinagy meýdany. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Bakara surasının 155-nji 156-njy ayetlerinde Allah Taala şeýle diýär: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Kasam bolsun, biz sizi korky we açlyk, mal mulkuňyzdan, janlaryňyzdan we nesilleriňizden kemeltmek bilen sinaga edýäris. Sabr edenlere buşla. Haçan olaryň başyna bir musibet bela beter gelse, biz Allah Taala'nın bendeleri we biz oňa gaýdyp bararys diýerler diýe. Şonuň üçin biz musulmanyň başyna bir kynçylyk gelende, ölüm ýitim gelende biz näme diýäs? Inna lillahi we inna ileyhi raji'un. Biz Allah Taala'nın bendeleri we biz oňa gaýdyp bararys diýäris. O şeý diýmeli biz. İkincisi musulman doğanlar yer titremede ölenler şehittir. Buhari Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Eş-şuhadâ'u hamsa: el-met'ûn vel-mabtûn vel-garik ve sahibul hedm ve'ş-şehîdu fî sebîlillah." 5 kişi şehittir. Ta'un keselinden ölen niye? Yokunç, ağır kesel bolan ta'un keselinden kesellap ölen. Karın ağrısından ölen, suda gark bolan, yer titremede ya da üstünden başka bir zadyň gaýtmagy netijesinde ölen kişi ve Allah ýolunda cihatda ölen kişi şehittir diýär. Allah Taala'dan dilegimiz iman ahli bol, musulman bol, şu yer titremede ölenleri Allah Taala şehitlik nasip etmegini we şehitlerden kabul etmegini dileýär. Üçüncü musulman doğanlar şükür. Musulman kişi her ýagdaýda bolsa da Allah Taala şükür etmelidir. Allah Taala'nın takdirine razı bolmalıdır. Ne şükür bolmaly däl. Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Unzuru ila men huwa asfal minkum ve la tanzuru ila men huwa fawqakum." فَهُوَ أَجْدَرُ أَنْ لَا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Dünya işlerine özünüzden yukarıdakılara seyretmeň, özünüzden peslere seyredin. Beýle etmeňiz Allah Taala'nın size beren nigmatyna pes garamazlygyňyza diýe, garamazlygyňyz üçindir diýe. Çünki insan hemişe özünden yukarıklara seyredip özünden dünýäwi işlerde maddi tarapdan öy, ulaq, eklenç, oşuğa meňzeş, islenlik dünýäwi tarapdan özünnäkiden ýokarkylara seyredip ýörse, hiç haçan elindäki gadyryny bilmeýär we gözi açgözlükden açylmaýar. Baýdan baý we hemişe özünden ýokarka seyretjek, baý bolan ýene özünden ýokarka seyretjek şeýdip näme? Elindäki gadyryny bilmeýär we bu da näme sebäp bolýar? Insanyň näşükür bolmagyna we elindäkini hem ýitirmegine sebäp bolýar. Ve şu yer titremede yaqinlerini yitiren Siriyalı ayal maşgala gurrun var ya, urşdan açıp diye Türkiye'ye geldik, öýümüzi, mal mülkümüzi yitirdik deyip özümüz betbaht duýadım diye. Emma bu yer titremede yan yollaşımı
çağalarımı, dogonlarımı, yakınlarımı yitirdim. Hiç kimsesiz kaldım diye. İnni bildim diye, men bunun nığmat içinde yaşap yörünekenim diye. Yani görýän musulman dogonlar. Özün näil hasap edýär? Uruşdan geldik, öýüm bitti, öýüm bombalandy, uruşturdy, malymyz, mülkümüz yitirdik diýip dur. Emma ýene daşta wuragynda näme jan saglygy we dogon garnaşlary we ýollaşy we çağalary we emma elinden olaram gitdi diye inni men bildim diye asyl nygmat men inni elimden gidirdim diye. Yani musulman dogonlar halkymyzyň içinde diýilýär, beterden beteri we diye. Şol sebäpli musulman dogonlar nähil kyn ýagdaýa duçar bolsak hem nä şükür bolmaly däl. Näme üçin men başyma bu zat gelýär diýip takdira narazy bolmaly däl. Allah Teala şükür etmeli. Dördüncü musulman dogonlar her ýagdaýda Allah Teala sığınmaly, Allah Teala'dan dilek etmeli. Köplenç insanlar näme diýär? Rahat wagty, bollukda wagty, keypi kök wagty Allah Teala'ny ýatlamaýar. Aslında musulman adamyň näçe dünýäwi taýdan nygmaty, mümkinçiligi artdygyça şonça Allah bolan şükür artmaly, Allah Teala'nın nygmatlaryna şükür etmeli. Allah Teala bize nesip edýär diýip Allah bolan takwalygy artmaly. Allah Teala malyny mülküni artdyrdykça ýene de Allah ýoluna harjamaly. Emma gynansak da insanyň köp bölegi näme diýär musulman dogonlar? Näçe mümkinçiligi gowluny berdigiçe şonça azmak bilen bolýar. Näçe mümkinçiligi artdygyça göz haramda, zynada, içkide, keyipde, safada we şoňa meňzeşdatlarda bolýar. Köplen şol adam şey diýip ýörkä şoňa gep dinletmek, gep düşündirmek Allah hidayet etmese kyn bolýar. Meslik diýip bir zat bar. Näme gurlaýany, näme edip näme goýany bilmän başlaýar mesligiň derdinden. Halal haramy üns vermeýär, nesihat dinlemeýär. Emma haçanna şol kişiň başyna bir bela gelýär bolýan, ol gözündäki kalın gaflet perdesi gidýär. Öz bolup görüşüni, öz nefsine aglap görüşüni, nygmatyň gadryny bilmeýişini bilýär. Emma haçan elinden nygmaty gidenden soň, ya başyna bir bela beter gelenden soň. Ondan soň şeýle bir ýalwaryp başlaýar, şeýle bir Allah sığynyp başlaýar, namaz okumaýan bolsa namazda da durýar, toba edýär, haramlygyndan taşlaýar. Aslında şol wagtynda, rahat wagty, gowy wagty Allah sığynyp toba edip, Allah Taala şükür edip geçse, belkem Allah Taala näme dilegini kabul edip başyna bu bela beterim getirjek däl. Emma insanlar näme? Rahat wagty şeýdip mesriyemek bilen bolýar. Şonuň üçin musulman dogonlar, musulman adam her ýagdaýda Allah Taala sığınmaly, hususan rahat wagtyn, asudalyk wagty, karnyň dok wagty, nygmat içinde gezip görkän beter şoňa şükür etmeli. Allah Teala biziň nygmatymyzy berip durdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de, Hakim'de, Ebu Hurayra radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde şeýle diýär: "Men sarrahu en yestecib Allahu lehu inde şedaidi vel kerbi, felyukthir du'a fi'r-raha'i." Kim kyn ýagdaýda, gynançly ýagdaýda galanna Allah Teala onuň dilegini kabul etmegini diýe islese diýe, rahat wagt köprek Allah Teala dilek etsin diýe. Dar ýagdaýda, kyn ýagdaýda duçar bolanda dilegin kabul bolmagynyň bir sebäbi hem aslynda rahat wagtyň, saglyň yerindeki Allah Teala şükür edip, Allah Teala toba edip, Allah Teala'dan istigfar dilep, Allah Teala ibadetde gezmek musulman dogonlar. Emma gynansak da ýanky diýişim ýal insanyň köp bölegi te başyna bir bela gelýänçe maňlaýdaşy degençe näme toba etmeýär. Şoň üçin şu ýagdaýlardan musulman dogonlar ibrat almaly. Eger sen ýaşaýan ýurdunda asudalyk bar bolsa, arkyn öýüňde ýatyp turup bilýän bolsaň, bir dogum çoramy tapyp rahat boğazyndan geçirip bilýän bolsaň, Allah Teala giýje uny şükür etmeli, giýje uny Allah Teala ýalwaryp dilek edip durmaly. Ya Rabbi, näme bize nygmatyny artdyr, elimizdäki bereketlendir diýip näme musulman dogonlar Allah Teala sığınmaly. 5-nji ders musulman dogonlar şu wakalardan biziň almaly we öwrenmeli 5-nji dersimiz sebäpleri tutmaly. Allah Teala bize musulman dogonlar akyl beripdir. We ol akyl bilen dogryny, egriýini, peýdany, ziyany biz näme aýryp bilýäs. Öýgürüňde musulman dogonlar berk gurmaly, dogry ýerde gurmaly, gowser işde ullanmaly. Şu zatlaryň hemmesi sebäp musulman dogonlar. Sebäpleri dogry tutmaly.
Şol yer titremede yıkılan binaların agla ve böyle köne wagty dolup yıkılmadık binalar. Çürük binalar. Yine bir böyle musulman doganlar täze emma Kur'anna bir insafsızlyk edip, wujdansızlyk edip, ullanmaly serişdesin dolu ullanman, demirinden, betonundan, kerpicinden kemip, dolu yeterli derecede ullanmanlyk üçin, sebäpler dogry tutulmanlyk üçin yıkyldy. Yine bir topar musulman doganlar ýanky jaryň içinde, deräň içinde, şoňa meňdeş ýerlerde, gurulmaly ýerlerde gurulanlyk üçin yıkılmagy sebäp boldy. Demek näme musulmanlar Allah Taala akyl beripdir, şol akylymyzy ullanmaly biz. Yaponiýa batkan üstünde ýerleşýär. Hemişe yer titremeler bolup dur. Hatta näme mundan hem uly derejeli yer titremeler bolanda kâhalatlarda hiç kimin buruna maňamaýar. Näme üçin? Çünki adamlar akylyny ullanypdyr. Şol yer titreme çydamly jaýlar gurýarlar. Serişdesin dogry ullanýarlar. Demek musulmanlar onlar şu ýagdaýlardan bir näme öwrenmeli, almaly nasihatymyz islendik işte. Sebäbini dogry tutmaly. Ýöne oturan ýeriňden takdirdir. Dilege deýin bu zatlar yeterli däl. Sebäplerimizi tutmaly, Allah'a tewekkül etmeli, takdire iman etmeli we dilegimizi etmeli. İkisine hem musulman doganlar deň bolmaly. Bir sahaba gelýär Peygamberimiziň ýanyna, Tirmizi'de gelýär bu hadis Enes bin Malik'ten rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýüzlenip o sahaba diýär: "Ya Resulallah, aqiluha aw atawakkel, aqiluha wa atawakkel aw utlikuha wa atawakkel." Diýär ya Resulallah diýär. Men düýämi çöle goýanýa, şoň aýagyny daňyp Allah'a tewekkül edeýinmi diýär. Ýani duşok diýilýär, iki aýagyny bir-birine daňýan, uzaga gitmedi ýalyk. Aýagyny duşap, aýagyny daňyp diýär, Allah'a tewekkül edeýinmi ýa-da öz oruna çöle goýup goýup Allah'a tewekküllik edeýinmi diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, "Qal i'qilha wa tawakkel." Sen niýe düýän aýagyny daň, duşa diýär, ondan soň Allah'a tewekküllik et diýär. Demek näme musulman doganlar? Biz musulmanlar her işte dogrusyny etmeli, dogrusyny etmäge çalışmaly we sebäbi dogry tutmaly, sebäplere ýapyşmaly. Başymyza gelenden soň müňlerçe, ýüz müňlerçe insan ölümden soň kellämi tutup aglanymyzyň haýry ýok. Giden jan ýerine gaýdyp gelmeýär. Eger de bir ýerde howply yer bar bolsa, zebin berk bolmasa, öň bir şäherde agyr yer titremeler bolup geçýän bolsa, yer titremen gaýtalanyp duran ýeri bolsa, şol ýerde uzun binalar gurmaly däl. Şol ýerde näme yer titreme çydamly, gatypes, ýeňil binalar gurmaly. Demek näme musulman doganlar? Akıllı adam diye başkalarının yanlışından netije çıkarýar diye da bizim näme musulman doganlar şu zatlardan özümüze netije çıkarmaly. Altıncısı musulman doganlar hayvanlardaky ibrat. Şu yer titremede musulman doganlar şaýat bolan geň zatlarymızdan ýene biri harabalaryň aşagına galan adamlar tapmak üçin ýetişdirilen güjükler bar. Şol güjükler insanlara kömek edip näçe janyň halas bolmagyna sebäp boldular. Başga wagt güjük diýersiň, et diýersiň, göwüň ýetmez. Emma şol ýetişdirilen güjükler harabalaryň aşagyna, ýykylan öýleriň aşagyna galan, emma sesi çykmaýan, sesi pes çykýan, ýarym özünden gidip ýatan, ölmeň bäriýan bolup ýatan, çalajan bolup ýatan insanlary ölüýär diýir tapawdy ýok, tapylmagyna şol güjükler kömek etdiler insanlara. O näçe janyň halas bolmagyna sebäp boldular. Ýene de musulman doganlar şeýle ýagdaýa şaýat bolduk. Ýykylan binaň ýanyna güjüge çörek berýärler. Özü iman haraban içine gidip eýesini gözleýär, şoňa eltip berjek bolýar şol çöregi. Emma musulman doganlar ýene bir şeýle ýagdaýa şaýat bolduk. Käbir adam sypatly mahluklar şu ýagdaýdan peýdalanyp müňlerçe insan ölüp yaralanyp ýatyrka
harabaların arasını oğurluğa edip yorlar. Ölen adamların gızılını, kımmat bahadatlarını alıp yorlar. Demek, Müslüman doğanlar, şul vakada näme görýäs? İnsan imanını, vicdanını, insabyny, namusyny, utanç hayasyny yitirdimi, haýwandan pes hala düşýär. Ve insaniyet üçin en howply adamlar şolar. Çünkü hiç il mukaddesligi, kımmatlygy, vicdany, ary namusy ýok. Ve Müslüman doğanlar şu wakan usulenem haýwanlara bolan garaýşymyz hem ütkötmeli. Çünkü şu bolan wakada, şu bolan ýagdaýda görýäs, haýwanlaryň käbir adamlardan haýyrlydygyny görýäs. Käbir insanlar we Müslüman doğanlar itpişik görse urýa, daşlaýa, eziyet berýär. O öldürýänler amma urup ýenjip olar Müslüman doğanlar it bolsun, pişik bolsun, başga jandarlar bolsun. Allah Taalaň yaradan jandarlary. Öz dilleri wa Süleyman aleyhisselamın kıssasyny ýatlan Hudhud hüpüpük Süleyman aleyhisselam bilen gurulýar. Yine Süleyman aleyhisselamın kıssasyny ýatlan garynjalar öz arasynda gurulýar. Çünki Süleyman aleyhisselam haýwanlaryň diline düşünýär. Bir garynja beýleki garynjalara seslenýär. Ey garynjalar diýär, girin hiniňize diýär, Süleyman we goşuny sizi bilmän edip geçäýmesin diýär. Süleyman aleyhisselamyň goşunynyň geçýän ýerinde bir garynjalyň hini bar eken. Şolar diýär, ey garynjalar, Süleyman we goşuny sizi bilmän edip geçäýmesin diýip garynjalar näme beýleki garynjalyň gulsy galan garynjalara seslendi diýär. Demek Müslüman olanlar biz haýwan diýär. Emma bulanam öz dilleri we öz duýgulary we senin insan hükmüne, adam hükmüne ýaşamaga hakyň bolşýar, olaryň ýaşamaga haky bar. Bu bir hiç bir canına eziyet etmeli, nahak ve haksız yere eziyet etmeli. Beter merhamet etmeli. Çağlamada da şey dip öğretmeli. Sahih hadislerde gelişýär Müslüman olanlar Allah Taala bir zenani susuz ite su beren üçin ýalqaýa. Ve yine bir zenani pişige eziyet berip öldüren üçin cehenneme salýar. Demek näme Müslüman olanlar eger şul haýwanlar babatynda hem ýalňyş düşünjämiz bolsa, näme şu wakadan hem ibret almaly. Şeýle bir ýagdaýa geldi, insan şol güjüge mätäç boldy. Şol güjük şol näme tapmaly boldy? Cesedini ýa ölüsini ýa dirisini. Emma özi ýalak insan sypatlylar gidip ogurlyk etdiler. 7-nji Müslüman doganlar ýardamlaşmak. Bu ýer titremede Müslüman doganlar bu ýer titreme ol ýerdäki insanlar üçin hem synag we asyl biz üçin hem synag. Bize synag, biz şol ýerdäki insanlaryň derdi bilen dertlenýäsmi? Biz elimizden gelenden şolara kömek edýäsmi? Olaryň ýerine Allah Taala gorkazmasyn, Müslüman doganlar bizden biri hem bolup bilerdi. Hemme zadyny ýitirip, hiç sasyz biçara galanda sen insanlardan näme umid edersin? Müslüman doganlar. Olaram şeýle. Tapawdy ýok biz üçin. Milleti näme bolsa bolsun, dini näme bolsa bolsun, şu hili ýagdaýda, kyn ýagdaýda galanna, kömege mätäç ýagdaýda galanna, biz elimizden gelenden Müslüman doganlar näme etmeli, kömek etmeli. Ve elhamdülillah yerli yerden kömek ettiler, kömek ýagdyrdylar şol insanyň üstüne. Ve hususan hem Türkiýedäki türkmenler, Türkmenistandaky türkmenler hem Müslüman doganlarymyz hemmesi aktif gatnaşdylar. Maddi kömek edenler maddi kömek etdiler. Türkmenistandan bolsun, bärden bolsun ýardam ýygnadylar, ýardam ugrutdylar. Göne gidip şol ýerde adamlar haraban aşağıdan çykarmaga kömek eden doganlarymyz bar. Demek näme eken Müslüman doganlar şu hili ýagdaýda asyl biziň doganlygymyz, insanlygymyz ortaga çykýar. Dogana kyn ýagdaýda gerek. Biz Müslüman hemmemiz gany bir halk. Elimizden gelenden kömek etmeli, etdiler ve bundan soňra etmeli Müslüman doganlar. Çünki näme? Inni asyl kömek inni gerek ol ýerdäki doganlarymyza. Muslim'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dünya neffasallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil qiyamah
وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَاللّٰهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ مَا كَانَ الْعَبْدُ فِي عَوْنِ أَخِيهِ diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bir musulmandan bir dünya kıyınçılığını ayırmağa yardım etse Allah Teala hem onun kıyamet günündeki bir kıyınçılıktan halas eder diye. Kim bir darda kalana yardım etse Allah Teala hem onu dünya ve ahiret işini yengilleştirir diye. Bir kişi musulman doğunun yardımını bolluğu müddetçe Allah Teala hem onun yardımını bolur diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aydiye. Tabarani'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye ahabbun nasi ilallahi enfa'uhum linnas diye. Allah Teala üçün en sevgili adam insanlara peydalı olan adamdır diye. Demek näme doganlar olan başına sığınak gelişýärlikkä biz diýerler de sığınak. Sen Allah Teala'nın beren saglygyny, mümkinçiliklerini kıyın ýagdaýda galan insandan hayır üçün ullanýarmy ýa ullanmaýarmy? Ýa-da hiç sat bolmadyk ýaly azaryňa da piňiňe de däl gedip ýörsiňmi? Ýa-da kıyınanyp güýjüň ýetenden maddi taýdan bolmana doga dile gedip näme? Şol doganyňa kömek edýärmi? Bu biz üçin hem sığınak musulman doganlar. 8-nji musulman doganlar almaly ibratymyz Allah Teala'nın ahli zat musulman doganlar ahli güýç kuwwat Allah Teala'nın elinde. İnsan oğlu näçe berk owadan binalar kursa da kımmat baha ulaglar alsa da musulman doganlar köşüklerde ýaşasa da ulu wezipelerde işlese de sen ýene şol ejir insan. Ve Allah Teala'nın güýjüniň öňünde biz hiç adam däl. Allah Teala'nın güýjüniň öňünde hiç zat durup bilmeýär. Hiç bir zat. Bir ýarym mündüň içinde musulman doganlar diňe Türkiýanyň özünde 10 welayet yer bilen bir boldy. Bir ýarym mündüň içinde musulman doganlar. Bu diňe Türkiýanyň taksiriýe tarapynma. $100,000 dollara ýerdäki cennet diýip satylan jaýlar bar. Öwüp reklam edip hemme harap boldy. Bir ýarym mündüň içinde. Kımmat baha ulaglar we musulman doganlar bir-birine adamlar gorkazyp öwünmäge gowwarýan aýna plan model plan marka diýip öwünýärler insanlar. Şolaň barjasy düýrläp diňlen kagyza uruldy. Hemmesi hapa atylan kagyzy ýarak kol kaldylar. Gömüňlerçe insan wepat etdi. We kaçyp bilenler musulman doganlar hemme zadyny taşlap diňe janymyz halas etsek bolýar diýip kaçdylar. Şu ýagdaý musulman doganlar bize kıyamaty ýatlatmaly. Kıyamet bundan esse agyr boljak. Dünýäň musulmanlar ahir soňy şul bolmaly. Dünýäň soň kul bolup ýok bolup gitmeli. We ajalyň gelende musulman doganlar mal mulkun dünýäň hiç bir peýdasy ýok. Melekal maut gelip ýakaňa ýapşanda mal mulk dünýä hiç bir peýdasy ýok. We hiç bir gözüňe görünmeýär. Yetiştiremede musulman doganlar başkalara ýokardan seredýän käwir baýlar, käwir wezipeler hiç zat bolup kaldy. Baý, garyby, ulyşgäri, kiçişgäri hemmesi hiç zatsyz haraban aşagyny kömege mätäç bolup kaldylar. Ol adamlar ýokardan seredip özüni ýokarda görýän adamlar bardy. Haraban aşagyny mätäç bolup kaldy, hiç zatsyz bolup kaldy. Öýlerini musulmanlygyny gymmat baha kireýine berýänler bilen ol öýleriň içinde kireýine ýaşaýanlar ikisem desseň bolup asmanyň aşagyna ýertiränler çadyrda ýaşamaly bolurlar. Diýmek näme musulman doganlar käbir insanlar baýlygy artsa ulu wezipede işlese ütkäp başlaýar. Adamlara ýokardan seredip başlaýar, gowuny ýetmän başlaýar. Allah Taalaňy unutýar, halal haram unutýar, nesihaty ýigrenip başlaýar. Halal haram ahiret diýsen kulagyny ýapýar, ýüzüni sowýar. Özleri näme diýerler? Bizim urubynymyz başga, olan urubyny başga diýip adamlar şeýle sınıplandyryp başlaýarlar. Musulman doganlar biz şu dünýäde kazanyp boljak hemme zady kazansak da wezipe bolsun, baýlyk bolsun, mal mulk bolsun, näme bolsa bolsun. Biz şu dünýäde bir insanyň kazanyp biljek hemme zadyny kazansak da musulman doganlar
Bizim malımız, vazifemiz Allah Teala'nın gücünün önünde hiçlat. Çünkü Müslüman doğanlar asıl bu zatların eyesi biz değil. İnsan menki diye de men kazanım, menki, men oyum, men ulogum, men mulkum, men vazifem, şu menki deyip gidip var ya insan. Aslında Müslüman doğanlar bu zatların eyesi biz değil. Biz bu zatların amanatçısı. Vaatlayın Allah Teala birine beriye, son ondan alıp başkasına nesip ediyor. O kezekli çemçe değil ya dünya şol. Biz bu zatların amanatçısı, eyesi Allah. Ne biz karayışımızı ütkötmeri. Eğer şu zat menki deyip dünya yapışan olsak, men bu zatın amanatçısı, eyesi Allah deyip başarmalı. Ana hakiki Müslümanın karayışı şol hili olmalı. Demek doğanlar, şu bol geçen yağdaylardan biz nemen öğrendik, nemen gördük. Şu yağdaylar bize insan oğlunun ne hil ecizliğini görkediyor. Sen vazifen bolsa, baylığın bolsa, pulun bolsa, nemen bolsun, Allah Teala'nın kudretinin önünde, Allah Teala'nın gücünün önünde, Allah Teala'nın yaradan ulu barlıklarının önünde, ki şu yaradan zatlarının birem yer titremesi, bir yarım bunun içinde sen hemme zadın kul olup gidiyor. Öz ecizliğimizi unutmalar hiç açın. Öz Allah Teala metaşliğimizi unutmalar Müslüman doğanlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Fatir suresinin 15. ayetinde diye Ya eyyuhan nas Ya eyyuhan nas entumul fukara'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar, ey adamlar, siz Allah'a metaşsınız. Sen näçe özüňi ýokary hasaplay, näçe özüňi sen hemme zadım bar, hemme zadım yeterli yer ve yer diýber. Siz Allah'a mehtaçsınız ya Allah Teala. Emma Allah Teala hiç zada mehtaç değildir. O hemişe övge münasip bolan olur diye. Allah Teala yer titremede uçar bolan doğanlarımıza güç, kuvvet, sabır versin, ölenlerine rahmet etsin. Allah Teala onlara şehitlik nasip etsin. Yitkilerinin yerine Allah Teala has hayırlısı bilen doldursun. Ve ahlimizi bela beterden Allah Teala korusun. Ve Allah Teala bizi ve neslimizi nesihat alıp hak yolu boyun bolanlardan etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.